Okey, salam dostlar, go'misiz? Jan sağlyk we ýagdaý. Bugünkü tema uje aýtmagym gerek-de, göründirsiňiz adyny. Telefonda nädip studiýa açmaly, ýagny köpçülik men bilýän oglanlar, ýaşlar, gyzlar, ulular tapawut ýok. Köpçülik bilýän zekini bar, ýöne studiýa ýagdaýy ýok, ýagny pul taraplama ýa-da zekini bar, pul taraplamada we ýöne studiýada utan ýaşandan gorky, utanmakdan gorky ýa-da aýtyp bilmeslikden gorky, bilmedim. Ýöne gorky bolýar her kimde. Bugün men size öwretjek bolýan zadym hem wygitny hem gowy zat, ýagny telefonda studiýa açmany öwretjek. Bu ýerde näme etip bolýar, bu ýerde etip bolýar, aranjirovka etip bolýar, montaj etip bolýar, sesini ütketip bolýar, remix etip bolýar, ýene mastering, häkli zat baş ýerde. İsteseňiz bu diňe aýdym aýtmak üçin de, aýdymlary bezemek üçin hem, ýagny remix etmek üçin hem ulanıp bilýäňiz ýa-da aýdym aýtsaňyz hem bolýar. Näme üçin sen ýüzüň ýapyk diýse, soňky şu saçym ýakkan özüme, uşu ýapyp goýdum şeýdip. Glavny berde ekran çykaryp goýar näzir. Berdim. Ekran çykaryp goýar näzir. Şu ýere girýäs. Çykandyr ekran. Play Market'e girýäs. Play Market'dan BandLab diýip skачать berýäs. BandLab skачать edenimizden soň bize gerek bolýan zat naushnik, prostoy naushnik. O hiç öyle böyle naushnikler gerekde. BandLab'ı ponu skачать etip bolanymızdan soň bize gerek bolýan zat wagyrdy ýok bir komnata girýäs. Wagyrdy ýok komnata girip arkaýyn işe başlap bermeli. Ýagny muny registrasiýa etmek hem kynda, ýagny Google accountyň üstünden etip bolýar. Eger Google account ýok diýseňiz, Google account ýok bolsa siz nädip men videomu görüp oturýarsyňyz? Okey, şonda da eger Google account ýok bolsa ýa-da açyp bilmeseňiz, telefon nomeryňyzy ýazýaňyz, 1 minuta galman kod gelýär, studiýa sizde açylýar BandLab. Näme etmeli indi biz? BandLab'a girýäs, aşagda gören bolsaňyz plus düýmesi bardyr. Plus düýmesine basýas we şu ýerden işe başlaýas. Dostlar, zapisa başlanan wagtynda naushnigy poluna sokmaly da. Eger poluna soksaňyz, naushnik mikrofon işler bilýäňiz, ýa naushnik mikrofony kaçtosu pes we da. Soňra kaçtosyny ýazdyrmaýar. Şonuň üçin size maslahat berýän, ina şu naushnigy poluna da. Iň soňky dişini sokma. Ve gurlap görün, ses ýazdyrýar, ses ýazdyrmaýarmy? Mende şu wagt ýazdyryp dur ses. Poluna sokmaly da ýöne. Boldy. Ine şeýle programmany size görkezjek boldum. BandLab boldy. Başga hiç zat ýok. Häzir aýtybam görkezjek size. Diýerlerine barıňyz akylly, gowy tämin. Diňe namaz bolsun günde 5 wagtyny egilýänim kakutdy menen ýaly susuz gam. Meni pes etme subhan, meni pes etme iman. Menim Titanic ýaly bolsa gaýgyly umman. Özüm gözümi yumman, görjek ajo saýasyn. Dinleseň düşünersin enwanyň hekaýesyn.